At göçüme diýen at togrusy gelli kärde. Daşary ýurtda koyan talip hökmünde internetde gelli käri swatly saçyna ak giren, ýöne başyna akyl girmedik bir adamyň kameranyň öňünde samrap duran videosyny görüp, onuň aýdýan zatlarynyň özümi tanydym. Çünki türkmenleriň arasynda da beýle nadanlaryň ýüze çykýanlygyna namys etdim. Biz näme? Enatamyzy taşlap, daşary ýurtlara gaýdyp, bärde okaman adam satyp ýörenemeň diýäsmi? Sen ýanyňa barýanlar, sen bilen gatnaşýanlar şolar ýalyr. Sen şagalaryň bilen heleýiň daşary ýurtlara gidip pul satylyp ýörenler. Men şol wideony görüp, gelli käriýiň daşary ýurtda çykyp, özüniň dogduk mekanyny pulu çalşan adam hökmünde garayan. Biziň ata-enelerimize bigaýratlar diýen bolup, özü bigaýrat adama meňzeýär. Ýurduň içindäki wezipada oturqa ähli zatlar gowy. İşden çykan soň pullon kesilip, awraýdan düşen soň bolsa, hemme zatlar tersine. Gaýratly bolsaň, samsyk pikirini ýurtda ýaşaýakan aýtmaly ekeniň. Daşary ýurda çykan soň bokurdoňa boş sözler bilen zor salýan. Kameraň öňünde bolşuny görüp, Gollywood'un zehinsiz aktyorlaryna meňzetdim. Türkmenistan marada janipkeş boljak bolup aktyor maskasyny emelsiz giyen käris we pul berilýän bolmaly. Ýogsam, munyň ýaly snatlar peýda bolmasa, barmagyny gymyldatmaz. Pul üçin namysyny hem satar. Men seniň kimdiňi bilesim geldi. Sen bu çykyşyňdan soň menne sen marada şeýle pikir döredi. Sen maşgalaňy, türkmen ojagyňy gönendirmedik adam bolmaly. Gel ağam, keseke oynatky bolup beýle hereket etme. Hemme doganlarlaşlar öz çağırın, sen çağırın, ine can hemmemiz nerdadır senden. Ayna atogurlapdyr. Kim men çykarar atogurlanmasa? Atogurlamak diýen öli diýilýän bolsa dogrudur. Ýel bolmasa çöp başdyralmaz diýipdirler ata-babalarymyz. Bolup oturşuň, aýdýan zatlaň şular bolsa, senden her zat çykar. Bar gahrmanlygyň türme tutsawlygynda oturanyň. Namysly adam beýle zat aýtmakdan ileri. Ýadyna düşürmegem özüni utanç hasaplardy. Sen bolsa diliňden owadan nepe söz düşenek. Men millet saýlayan oglan näl. Umumy ýaşaýyş şaýyny bile ýaşaýanlarymyň hemmesi başga milletlerden. Olar bilen agzy bir ýaşaýas. Olar Türkmenistan marada gowy pikirde. Sen bolsa öz internet sahypaňda biziň ýurdumyz barada şylta gatyjy samramalaryň bilen jemgyýetiň öňünde gün-günden özüň maskaralaýan. Sen bolup oturşuňda edýän gurrunlaryňda many ýok. Öňe ýaloklanan ittiýaly pul üçin aýt diýilýän zatlar aýdy oturan ýene bir haramladan adanyň döränine göz ýetirdim.